Salam, kadırlı illeşler, hormatly tomoşaçylar. Bugün biz size Türkmenistan Demokratik Giňeşi, yani gysgaça ady TDG, hem de onu Türkmenistan Demokratik Birleşigi hem diýäris. Şol tema boýunça şol gurmanyň döredilişi hem onun alyp barýan işleri barada gurrun etmek üçin Murat Gurban bilen söhbetdeşlik geçirmegi makul bildik. TDG giýiljek täze agdalar bileleşige nähil tertipde giýip bilerler. Inni ýene de goşuljak adamlar, goşuljak partiýalar, jemgyýetçilik hereketleri. Ay cehenneme gittiler şolar. Ardın ağam. Sen partiýaň ady näme? MZP. Hawa. Şeýle partiýa bar. Mücerred ötçük, sallaklaň partiýasy. Ýönüşi resmileşdirmek üçin adam sanymyz ýetenok. Näçe adam? Eger senem gol çekseň, eýen biz iki adam bolýas.